Tamara Täjikistanda ýaşaýan türkmenlerden. Ol yerli mektepleriň birinde başlangıç klas muallimi bolup isleýär. Salam Täjikistanyň Dusti, Ozorky jylly köl sebitinde 30 000 töweregi etniki türkmen ýaşaýar. Olar özüniň gadymdan gelýän milli däplerini gorap, sebitin beýleki medeniýetleriniň özlerine täsir ýetirmezligine berk gözegçilik edýärler. Olar özlerini yerliler ýa-da teke türkmenleri diýip atlandyrýarlar. Emma Tamara bu däpde surlardan uzaklaşjak bolýar. Ol bular sebäpli öz bagtyndan mahrum bolandygyny aýtýar. Bu albatta manam yakasa hay nagzida millataş tojik bu. Hay padarım odarım qati hay suhbat kardam. Bayni suhbatimda mitale gapman zadam. So guftum yagam tojik yo uzbeka gayri türkmen bigiram misoş morozi meşay. Ne guftam? Sebitde türkmenlerden başga da özbekler we täjikler ýaşaýarlar. Resmiler täjikleriň we özbekleriň birek-biregi bilen edil garandaş ýaly gatnaşandygyny aýdýarlar. Emma türkmenler ganlarynyň gatysmagyna garşy çykýarlar. Wagtki waydyk taraşy bar digar millet mediat usul gari türkmen. In baroyan nangast. Name xawatki doktor vay nisbati gari millet türkmen ba digar kas maksat todaş. Emma yerli türkmenleriň käbiri ýagdaýlaryň asly ýuwaş ütgeýändigini, türkmenleriň de beýleki milletleri bilen ysnaşyp başlandyklaryny aýdýarlar. Davra peş famamdaki bayni millet o türkmen o tojik o derecede taraqi nakarda bud. Hazır madaniyet barabar heste istodas fahmi mardumi muam mardumi digarom yak digarşa nadik şey istodas. Tamara öz halaşany bilen öz wagty üçin 5 ýyl görüşdi. Emma bu ağırlykda täjik oglany başga bir täjik gyzy bilen durmuş gurdy. Man mehoham ki tojik ham türkmen uzbek bu fark nakna. Hamma heşi tabori bayni tojik türkmen şaban. Tamara eýýäm 30 ýaşady. Yerli düzünlere göre ol eýýäm çağı çuğuly masgala bolmalydy. Ol däpleriň däldi, özüniň kanuny hukuklarynyň itaatynda ýaşamak isleýändigini aýdýar.